Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Çehiýanyň döwlet telewizionyny efire berilýän Vavilon gepleşigi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halywy onuň maşgalasy barada dokumental film efire berdi. Çeх telewizionynyň Vavilon gepleşigi ýurdundan juda düşen adamlaryň ykbaly barada dokumental filmleri efire berýär. Gepleşigiň noýabryň ahyrlaryna efire giden sanlarynyň biri türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halywy onuň maşgalasy barada gurrun berýär. Dünýä türkmenleriniň nobatdaky sany Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysynyň Çeх telewizionyna çykmagy we ýazyjyny Türkmenistandan hemişelik götürüp Çehiýa getiren şertler barada söhbetleşigi gönükdirilýär. Bu ýagdaý dünýä türkmenleri programmamyz üçin esasan 3 jähitden wajyp bolup durýar. Birinciden, Hudaýberdi aga biziň gepleşigimizde ýerli interwiu berýär, öz pikir garaýşlaryny beýan edýär, wagtal Türkmenistanda bolup geçen wakalary syny berýär. İkinciden, dünýäniň islenlik künjeginde ýaşaýan türkmeniň üstünligi, islenlik ildeşimiziň daşary ýurt media serişdelerini Türkmenistan barada berýän obyektiw synlar we interwiulary biziň gepleşigimizden gyzyklanma bildirýän ugurlaryna girýär. Üçüncüden, gepleşigiň adynyň belli bolşy ýaly dünýä türkmenleri dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan türkmenleriň meselelerini üns gönükdirmäge çalyşýar. Hudaýberdi siz ýaňy ýakyna has takygy noýabryň ahyrlaryna Çehiýanyň döwlet telewizionyny efire berilýän Vavilon dokumental gepleşigini Çeх tomoşaçylaryna özüňiz maşgalaňyz barada sizi Türkmenistanyň Çehiýa getiren şertler barada gurrun berdiňiz. Vavilon gepleşigi ýurdundan öz köklerinden aýry düşen adamlaryň ykbaly barada dokumental filmleri taýýarlaýan ekeni. Sizin geçen ýoluňyz Vavilonyň mazmunyna tüýs gabat gelýär. Siz Çeх telewizionyny özüňiz barada çykan dokumental film barada dünýä türkmenleri programmamyzyň dinleýijilerine gurrun berip bilermisiňiz? Elbette başçysyny owul bilen bellemeli zat Çeх metodi, Çeх telewizionyny, şolfany radiosy, daşary ýurtdan gelenler, beýleki adamlar barada ýergiderli gepleşip berýärler. Biz şu ýere gelýän badymyza 1997-nji ýylda radionyň şol döwürdäki habarçysy Zöhre Daýda barada bir reportaj berdiler. Şol reportajda da türkmenleriň Gurbanlyk bayramyny belleýişi barada gurrun gitdi. Ine şolar ýaly gepleşikler bar, şonuň bilen birlikde networkda da ýergiderli çykyş edip durýan adamlar bar. Meselem meniň ortanjy gyzym Gözel bir näçe gedek çykyş etdi. Şol sany Çeх telewizionyny da çykyş etdi. Hatda ol 2 gedek saýlawlara da gatnaşdy. Ýöne ol saýlawlar netijeli bolmady. Şol saýlawlar barada da Azatlyk Radiosy reportaj berdi. Ine şol däwiň dowamy bolaýda Vavilon gepleşigine gatnaşmagy soradylar. Biz muňa radylyk berdik. Bütün maşgalamyz bolup gatnaşdyk. Ýagny özümiz men aýalym çağalarym biz gatnaşdyk hem artyklarym gatnaşdy. Ol bir gowy gepleşik beýleki halklar arada da berilýär şeýle gepleşikler. Şol sany türkmenler arada da şu gerek ýatlak geçdiler. Meniň pikirimçe bir şu ýerde ýaşaýan türkmenleri ýatlamak üçin gowy sebäp boldy. Hudaýberdi siz şu gepleşigiň bir ýerine Türkmenistanyna diktatorçylyk Vavilonyny gurýadylar. Olar öz dillerini düşünmeýän adamlary ýurtdan çykaryp kowýadylar diýen ýalmazmuny bir pikir gozgudyňyz. Şol sözleriň aňyrsyna ýatan many mazmuny belki türkmen dinleýijilerimize gurrun berip bilersiňiz. Bir ýerde men esasan tağan aýagy gözüňde tutdum. Aşgabatdaky tağan aýak, ýagny Niýazowyň heykelini 75 metr ýokary götürýän guruluşyk işleri men Aşgabatda wagtym başlanyny şonu da Niýazow çykyş etdi. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti millet menden şonu talap edýär. Biz şol ýadygärligi gurmaly. Onsoňam şol ýokarda statuya, ýagny Niýazowyň öz şekli altyndan bolmaly, altyndan goýulmaly şol diýip aýtdy. Men şol milletiň haýyşyny edýän diýdi. Şol döwürde de şeýle siýasat bardy. Hamana bizim ählimiz türkmen prezidentiniň daşyna jemlenmeli. Bizim barymyz diňe Niýazow diýmeli. Şeýlelik bilen biz öz agzyrligimizi görkezmeli. Başga ýurtlar, başga döwletler, türkmenler görnähili agzyr. Olar diňe bir maksat üçin ýeketek
niyet üçin görüşýärler. Olar öz prezidentini ýokary göterýärler, hem öz ýurduny süýýärler. Şol ideýany wasp etmek üçin biz bir ýere jemlenmeli diýilip aýdylýardy. Men halk hereketine gatnaşmak bilen hem oppozisiýa pikirleri aýtmak bilen hökümet bilen bir näçe welek ýüz boldum. Şol duşuklaryň ählisini maňa şonu ündediler. Şonu da talep ettiler. Bu bir edil şol Babilon dini ýaly. Gadymy rivayetde ol Tewrat kitabyna da gelýär. Beýleki mukaddes kitaplarda da var. Ol gurulupdyr hakykatdanam. Onuň ýyllaryny arheologlar açdylar. Taýdan suud etdiler. Şol başyny ýany şol dini guranlaryna adamlaryň ählisiniň bir dili bar eken. Soňra olaryň dili ütgäpdir. Guruşukçylaryň her birine Allah bir dil veripdir. Şondan soň olar öz aralaryna umumy dil tap bilmän, şol dini gurup bilmändirler. Ahirine çenli. Ýoksa ony tä Hudaý derejesine çenli ýetirjek ekenler. Türkmenistanda da şolar ýaly ýagdaý ýüze çykdy. Niýazow Hudaý diýip ýüzenen adamlar boldy. Hatda Şahir Bayramjytdyýew anha Allah otuldan düşüp gelýär diýip goşup ýazdy. Allah sözünü de ulandılar. Onu bir näçe gedek peygamber diýip ýazdylar. Hudaýlaşdyrmak. Şol Niýazowy hudaýlaşdyrmak. Kim Niýazowy hudaýlaşdyrýan bolsa, oňa iş berildi, wezipe berildi, oňa ýer berildi. Kim şol ideýa garşy bolsa, onu gysdylar, onu ýok etdiler. Ol adamlar ýurtdan çykyp kaçmaga mejbur boldy. Men bir ýerde Babil dini diýip, ýagny Babilon dini diýip, şol hakykaty gözüňde tutdum. Siz ýyllar boýy ýazyjylyk bilen, jurnalistika bilen, publisistika bilen, dil we edebiýat bilen, sunugat we medeniýet bilen gyzyklanýyňyz. Şu gurlarda iş etdiňiz. Galybertede Çeх telewizionasyny hem aýdyşyňyz ýaly mukaddes kitaby Tewraty türkmen diline terjime edipsiňiz. Çeх telewizionasyna çykyşyňyzda döredüjülük we Hudaý adamy diri saklaýar diýen ýaly mazmuny bir pikir goýdyňyz. Şu ýagdaýy döredüjülük bilen bagry wadaşanlygy has giňişleýin gurun berip bermesiňiz. Döredüjülük nädip adam diýir saklaýar? Döredüjülük edil men takyk bilenmek ýöne ol adamy hakykatdan diýir saklaýar. Iki sany güýç bar. Ýurdundan aýrylan adamlaryň öz ruhy dünýäsini, öz derejesini saklap galmak üçin bir anam gerek. Allah anan ýangmy ya başga bir güýçli maksadyň barmy, bir zat gazanmak, bir dereje ýetmek ilmdamy, teknikadamy ýa-da mali ykdysadyýet işlerindemi ikinciden hem iş etmek, iş. Şol iş men üçin ol döredüjülük işi. Ýöne şu ýerde seniň aýdan sözüňe bir takyklyk girdesim gelýär. Men mukaddes kitaby dollugyna terjime etmedim. Onu redaktirledim. Bir näçe welek redaktirledim. Maslahat berdim. Hem şonuň terjime işlerine gatnaşdym. Meniň özüm Süleyman Peygamberiň nakyllaryny bir ýollaşymyz bilen asyl nusgasyndan türkmen diline terjime etdik. Şeýle de Awadiýa Peygamberiň kitabyny terjime etdim. Şolar ýaly ol ýerde meniň terjime eden işim bar ýöne redaktor hökmünde gatnaşdym. Inni şol işler maňa ören uly ruhy gollaw berdi. Şu ýerde de aýtdym men ol öz iş ustuwalymy görkezdim. Bu zatlar kino jurnala gowy düşmändirler. Öýde meniň iş ustuwalymyň başynda oturanyna meniň ýüzüm Türkmenistana tarap bolýar. Men Türkmenistana seredip oturýan, Türkmenistana seredip işleýän. İş arasynda başymy galdyranymda aňyrda görünýän meýdan, şol meýdanyň aňyrda gaty uzakda bir ýerde meniň watanym bar diýip pikir edýän. Şoňa ýüregimden men inanýan. Ine şol duýgy, şol anam maňa gaty bir uly ýardam berýär. Ol meniň ruhy dünýämi saklaýar, meniň ruhy dünýämi gorýar. Hem maňa işlemäge, bir öz ýurdumyz üçin, halk üçin nämedir bir zat aýtmaga, bir zatlar galdyrmaga maňa itergi berýär. Şol bir gaty uly zat. Men oturup işlänimde öz ýurdumy, ýagny Türkmenistany seredip oturýan, ýüzümi şoňa tutubam işleýän. Türkmenistan özüniň ençe raýatlaryny ýurdundan aýra saldy. Türkmen halky öz ogul gyrlaryna ören ýowul çemeleşdi diýen ýaly pikirler öňe sürilýär. Siziň geçen ýoluňyz, sizi Türkmenistanyň çykaran şertleri, meňzeş ýagdaýlar, diňe bir siýasy ähengli sebäpler däl. Eýsem agyr ykdysady şertler galy berse-de
Siziň tejribeňizden hem görnüşi ýaly syýasy gyzyşlar, siz ýaly ýyllar çömeň Türkmenistanyny öz ýurdundan juda saldy. Şu mesele boýunça Türkmen hökümeti 30 ýyldan gorak bäri Türkmenistan dolandyrýan döwlet ýolbaşçylary nähili jogapkärçilik çekýär siziň pikiriňizçe? Olar häzir hiç hili jogapkärçilik çeken oklar. Ýöne meniň pikirimçe olar jogapkärçilik çekmeli. Häzirki ýurdun düşen ýagdaýy, agyrlyk, kynçylyklar, ykdysady dökdünçlükler, ýurdun ýyga almagy. Şunun ählisi Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ýurtda bar bolan mümkinçiligi, ýagny işçi kapitaly diýerler. Ýagny hem akıl paýkas çeşmeleri, şolary ulanyp bilmedi, şolary dargatdy, şolaryň peýdasyny görüp bilmedi. Şonuň üçin Türkmenistan häzirki ýagdaýa düşdi. Şolar ýaly agyr, kyn ýagdaýa düşdi. Ol bir Türkmenistanyň meselem Aşgabatda ya beýleki vilayet merkezlerinde bir kisany owadan jaý guranyň bilen ol ýurdun ösenligini aňlatmaýar. Ine şu meselede olar jogapkärçilik çekerler diýip men umyd edýän. Şu jogapkärçilik şolaryň boýunda durýar. Milletin çykmagy, iň güýçlü, iň bir işe ýarayan adam, elinden bir zat gelýän ukyply adamlaryň bary ýurtdan çykdy. Milyona golay adam ýurtdan çykdy, ýurdu taşlap çykdylar. Ine şol krizis üçin, şu şertleri döreden üçin Türkmenistanyň ýolbaşçylary jogap bermeli bolarlar. Öňde soňda bir mesele hökman ortatylar. Hudaý berdi, şu Ýewropa ýurtlaryny hususan Çekiýada bar bolan türkmen diasporasy bilen gatnaşyklaryň nähili türkmen diasporasy barmy? Şular barada belki bir dinleýijilerimde gurrun beripler, dünýä türkmenleri üçin gyzykly bolardy. Meniň gynanýan adam şeýle merkezleşen diaspora bu ýerde ýok. Men onu göremok, ýöne öňräk döwürde biz bir gedek türkmenleriň jemlenen agşamdy geçirdik. Şu ýerde köp adamlar geldi, şeýle adamlar bar eken, Sowetler döwrüne Çekiýa gelipdirler. Köşü obasyndan bir aýal maşgala Çekiýa gelipdir. Moskwada okapdyr. Şol ýerde de Çek studenti bilen tanyşyp, şoňa durmuşa çykypdyr. Şeýdem gelipdir, ol 80-nji ýyllaryň gurrungy. Şol agşama ol geldi, ýanyna da gyýy bar eken, gyýynam getiripdir. Ha, gör türkmenler seniň owadaşlaryň diýip. Bir gaty umut agşam boldy, şol bir şeýle bu bir şatlykly, dawaraly, bir direk gördük biz. Gyýansam şolar ýaly birleşikler geçirilen ok ýöne Çekiýada türkmen ýeterlik şeýle birleşigi döretmäge, şeýle agdy birligi ýoly goýmaga bu ýerde millet ýeterlik. Şol adamlar jemlense hem aram iň bolmanyna ýylla bir gedek şeýle 3 milyonlary geçirseler, olaryň ruhy dünýäsi üçin, işleri üçin, gelecekki durmuş şertleri üçin ören gowy bolardy. Sebäbi men ýene öz mysalymyza ýüzlensem, şu meniň artyklarym bir ýanynyň türkmenligine gowunýarlar olar. Degenýärler, meniň ejem türkmen diýip degenýärler. Olarda nähilidir bir buýsunç bar, şol ýer barada, şol toprak barada. Ýene de ýer gelenine bir zat aýdaýyn, bir gezek men bir alim bilen duşdum. Ol biolog alim, ol menden garagym barada sorady. Şeýle bir gyzyklanýar. Men oňa hayran galdym. Ol repetekde bolupdyr, garagym çölünde bolupdyr. Ýene de diýär, men bir gezek garagym çölüni görsedim diýär. Görýäňizmi? Diňe bir Türkmenistany däl, eýsem şonuň çölüni, şol garagym çölüni görmegi arzu edýän adamlarym bar. Eger şeýle diaspora bolsady, onu Türkmenistany bolan hewesi, şol ýere gitjek adamlary, şol ýurdu görjek adamlaryň sanyny has artdyryp bolardy. Däwerde gepleşimde gatnaşyp beren gurrunlygyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun.